Salam Ata TV YouTube kanalının mehriban müştokları, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 16-njy ýylyna sanyna Arkadaş şäheriniň 2-nji tapgyrynyň düýü tutuldy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Aşgabat Aqsewit merkezine täze ýoglaşy bellädi. Türkmenistan 26-njy Peterburg Halkara Iqtisady Forumuna gatnaşýar. Türkmenistan we Özbegistan Pakistana soğuklandyrylan gazy berdi ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştoklar, gelin bolsa habarlarymyza giňişe teredip geçelim. Arkadaş şäheriniň 2-nji tapgyrynyň düýü tutuldy. Şuny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Sewitde diňi taýy bolmadyk akylly şäheriň Arkadaş şäheriniň 2-nji tapgyrynyň düýü tutuldy. Şu münasibetli gurulýan dawaranyň öňü seýresinde döwlet baş tutanmagy bu ýerde Ministrler Kabinetiniň giňişlerini göçme mejlisine geçirdi. Bu barada Türkmenistan gazetiniň elektron neşri habar berýär. Arkadaş şäheriniň Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky Şagalar Sagalaşdy Keliş merkeziniň mejlisler zalyna geçirilen hökümet mejlisine mejlisiň başlygy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary, Ministrler Kabinetiniň ýanyk Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory, halk we hukuk goraýjy edareleriň ýoldaşlary, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyk Arkadaş şäheriniň guruluşy goýunça döwlet komitetining başlygy, Arkadaş şäheriniň hekime deputatlar, ministrlikleriň, pudoklaryň dolanyş edarelerining, jemgyýetçilik guramalarynyň ýoldaşlary, ýokary gowy mekdepleriniň rektorlary, köpçülikliň habar beriş terişleriniň ýoldaşlary gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz mejlisde söz sözlemek bilen Arkadaş şäheriniň guruluşyklary, onuň 1-nji tapgyrynyň desgalarynyň açylyş dawrasyna görülýän taýýarlyk meseleleri barada durup geçdi. Şeýlede döwlet ähmiýetli bir şäher bilen bagly kararlary gol çekdi. Döwlet baş tutanmaz ýaşajak neslin wekilleriniň haýyşy boýunça Arkadaş şäheriniň 2-nji tapgyrynyň guruluşynyň düýüniň tutulmagy münasibetli ýadygarlyk senenamasyna ýazgy galdyrmak bilen hökümetiň göçme mejlisini jemledi. Dawaranyň geçirilýän ýerine gelenne hormatly prezidentimizi ýurdumyzyň medeniýet we sowgat satlary joşgynly aýdym sadly çykyşlary bilen garşyladylar. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýürüýte taýýarlanan gutyny Arkadaş şäheriniň 2-nji tapgyrynyň guruluşynyň binýadyna goýmak bilen ilkinji beton garynysyny oklap, täze şäheriň nowatdaky desgalarynyň guruluşyklaryna badalga berdi. Ýeri gelende belläsek Arkadaş şäheriniň guruluşynyň 2-nji tapgyrynyň çäklerini ähli urlar boýunça önümçilik toplumlarynyň gurulmagy meýilleşdirildi. Munyň özi ýurdumyza senagatlaşdyrmak, ýylatyň iş orunlary bilen üçünçiligini gowlandyrmak, şol wagtyň özüne gündelik sarp edilýän önümleriň önümçiligini ýola goýmak, hyzmatlary ulgamly gowlandyrmak üçin işlenip taýýarlanan maksatnamalaryň üstünlikli durumşa geçilmegini öpçünler. Köpetden etegine kemale gelýän akylly şäheriň 2-nji tapgyrynyň düýbini tutmak münasibetli gurulan çäre tamamlanan soňra hormatly prezidentimiz şäher hekimliginiň öňünde dawarly ýagdaýda Arkadaş şäheriniň idara kärhanalarynyň ýoldaşlaryndan täze awtologlaryň açaryny gowşurdy. Şu güni bu ýerde ýurdumyzyň durmuşyndaky möhüm waka Arkadaş şäheriniň guruluşynyň 2-nji tapgyrynyň düýbini tutulmagy münasibetli toý sadakasy berildi. Türkmenistan 26-njy Peterburg Halkara Iqtisady Forumuna gatnaşýar. Türkmenistanyň Maliýe we Iqtisadiýet ministri Serdar Joraýewiň ýoldaşlygyna wekilet 2023-nji ýylyň 14-17-nji ýyl aralygyna Russiýanyň Sankt Peterburg şäherine geçirilýän 26-njy Peterburg Halkara Iqtisady Forumuna gatnaşýar. Bu barada Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasyndaky elçihanasynyň resmi saýtyna belenip geçilýär. Forumyň çäklerini türkmen wekiliýetiniň ýoldaşçysy mejlisiň sessiýalarynyň birine çykşydyr. Şeýlehem Türkmenistanyň Maliýe we Iqtisadiýet ministri Serdar Joraýewiň Russiýa Federasiýasynyň ykdysady ösüşi ministri Maksim Reshetnikow bilen iki taraplaryň dostulygy gözüňe tutulýar. 26-njy Peterburg Halkara Iqtisady Forumy dünýädäki iň uly we iň möhüm ykdysady wakalardan biridir. Forum 25 ýyl beri dünýä ykdysadynyň möhüm meselelerini aralyp maslahatlaşmak we durnukly ösüşi üçin etmek üçin iň öňe dünýä tejribesini we başarnyklaryny paýlaşmak üçin öňdebarjy ählimi meýdança urildi. Türkmenistan we Özbegistan Pakistana soğuklandyrylan gazy berdi. Türkmenistanyň Özbegistanyň ýiberilen soğuklandyrylan gaz Awganistanyň üstü bilen Pakistana barp etdi. Bu barada Arab News Pakistan neşri ýurdun gümrük gullygyna sallanyp habar berýär. Häzirki wagtda Pakistanyň çägine 21 ýok ulagy eldi diýip Pakistanyň gümrük edarasynyň ýokary derejeli işgäri habar berdi. Şeýlelikde Özbegistanyň 6 ýok ulagy, Türkmenistanyň bolsa 3 konteyner bardy.
Pakistan'ın Lahore şäherine yerleşen EPEC Energy kompaniyası Özbekistan'dan 5000 tonna soğuklandırılan gaz import etdi. Türkmenistan'dan kem 5000 tonna soğuklandırılan gaz import etmek için ılalaşyk bar. Russiýadan bolsa 10.000 tonna soğuklandırılan gaz satyn alınýar. Pakistan Awganistanyň üstüne soğuklandırılan gaz satyn alyp, Pakistan bazaryna narhlary gadalaşdyrmagy meýilleşdirýär. Ronaldo'nun özalky teýelimçisi Napoli toparyna teýelim berer. Napoli toparyny 33 ýyldan soňra çempion eden Luciano Spalletti teýelimçilik wezipesinden gitdi. Onuň orduna Italiýan topary Cristiano Ronaldo'nun düzümine çykyş edýän Saudy Arabistanyň Al Nassr toparynyň özalky teýelimçisi Rudi Garcia bilen ulaşyk gazandy. Fransuz teýelimçi Rudi Garcia soňky gezekde Saudy toparyna teýelim beripdi. 59 ýaşyndaky teýelimçi aprel aýyna Saudy toparynyň teýelimçilik wezipesinden aýrylypdy. Garcia'nın İtalya'da iş tecrübesi var. Ol 2013-2016 ýyllarda Roma toparyna teýelim berip, bu topar bilen 2 ýyllyk İtaliýanyň çempionatyna 2-nji orna eýlepdi. Ine mähriban müştaklar Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny seýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim. Türkmen ziyaretçilari Saudy Arabistanyna gitdiler. Ýylyň mawlymy döwlet beýsişiginiň jemi-jemlenildi. Türkmen Döwlet Mawlymçylyk Institutynyň täze binalary toplumy gurulur. Messi karýerasyndaky iň çalt gol geçirdi ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanyny görüşýänçe hoşça bolun.